Bir, iki, üç. Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban ildeşler. Hemmeňize hoş gördük. Bugün dekabr ayının 31-i 2020-nji ýylyň iň soňky güni hem iň soňky bir-iki sagaty. Şol sebäpli bizim türkmen milleti bolup hemmeňizi ildeşlerimizin hemmesini täze ýetip gelen 2021-nji ýyl bilen gyzygyny gutlamakçy. Şol sebäpden hem täze ýyla bir-iki sagat galanynda biz sizi şu gutlalyp şuny ýygnaşdyk. Onda näme bir-birden söz berip başlalyň. Birinji şu türkmen ogly şoňa söz bereliň. Hoş geldiň türkmen ogly. Salam. Assalamu alaikum. Salam alaikum. Assalamu alaikum. Ya şullar tapara halmrada kimine aydın saman oturan mısınız? O tiyade yetik gelen bayramınız bilen tiyade eliniz bilen belki Huday inniki yılımızda rüytüşklük olsun Allah can şu edeni işlemez hemen uğruna ola borsun. Günü dile ediyen şadatlara size de alkış okuyan hemen de sağ olun edeni işlemez için gat urlokan sizin mertebeňizde men hormatymam sizin öňüňizde hemmeňiň öňünde ullokandyr. Sağ olun. Ondan ilki bilen men ötüşde rasym welýa şu öz halkymdan birinjiden agutlasym welýa halkymdan ýurdumyzda Allahjan bir omokly bir döwlet gurup öz ýurdumyzda ýaşamak meselesine kadip günni fikir edýän şodatlar. Ýöne biziň Hudaýa şükür durmuşymyz gülýär bolýan ýöne iň soňuna ýykylmaga ýeriň almasa gaty kyn şükde adamlarda bir insany bir özüni akıl bilen işleyen ýaşayan adam odatlar ýyry işlerini oýlanar mümkin. Şoň üçin har durup ala edip bers. Ondan ýekeje bir ardu etjek adam birinjiden конечно her ýerde hemmeňde saglyk ullukan sağlık versin Allah canur ruhu berkliğini versin her ýerine. Onun ýadymdan çykarmaň mertebeňizi siz türkmen ili, siz türkmenin milleti. Türkmenler ençe asyrlap ähli yalan sözlemesem şu dünýäň ýarsyny diýen ýaly döwran sürup öz ýurdu bolmanyny da ýöne nähili oğullaryny çağalaryny perdentden çykardy, alymlar çykdy. Öz ýurdumyz bolmandan şoň üçin dağıtdylar bular. Kimse öze gally, kimse gada gally, bolmasa şolaň hemmesem türkmen köpüsi taryh okap görseňiz, şuňrak gur. Bilimi da ihlasymyz boldy. Şoň üçin ilki biziň ähli halkymyzyň ýurdumyzyň şuňlukçy problematy biziň sowatsyzlygymyz, ondan biperwalygymyz. Şo soňky süjetde aýdyşmaýaly. Bir gaýrat ediň, bir bilýänler, iň bolmanda bilmeýänler öwrediň, öz eliňizden wagtyňyzy sarp edip edip var. Sebäbi biziň özümize gerek bu zatlar. Bizden başga bize kömek etjek adam ýokdur bu dünýede. Men şu diýişmeýäli. Anam guşşagy ýaly biziň alymyza bir getirip berer öýtmäň oňal bir pikirden bolmaň. Sebäbi hakykatdan etjek bolduk özümizden başlamaly. Biz özümüz etmeli şu zatlar. Öz elimiz bilen. Anam pakak şu ýanyňyzda şuňal adamlar bakany sapara halmada kemini ola şaryny ýaly aýdyň doň oňal adamlaryň tek goly berýär kalar bu zatlarlaryň mümkinçiligini alyň. Soňa waka bizem galmyz. Ondan näme etjek? Kime gitsin? Kime anam berjeksiz? Şoň üçin oýlanyň, pikirleniň, ondan ilkulen öwreniň, ihlasly boluň, bilime da. Sağ olun, sağ aman oturun. Belki Hudaýyň kilimiz ýerlikli bolsun, hemmemiz üçin arzularymyz hasyl bolsun Allah'ım. Sağ olun, Türkmen ogly. Seňem halk üçin, watan üçin edýän işleň ine görnüp dur, bilinip dur, dinläp otur. Sağ olun, seňem eden ähli arzular kabul bolsun, geljekki 20-nji ýyl bütün halkymyz üçin bir bagtly ýyl bolsun. Sağ olun, sağ olun. Kabul bolsun. Kabul bolsun. Aýdardan hasyl bolsun. Sağ olun. Men ötünç soramakçy hemmeňizden sebäbi şuny häzirden nogot mene maşgalam bilen bir demek şuny işlemsoň wagtym degmedi, elimim bolmady, elimim degmedi, ýa produkt adalma bir holuk mojrak şoň üçin ötünç soraýan hemmeňizden mereke adamlar, illeşler, ýaşullar, oly şaryny ýa-da ýa-da
Men ulgaýyn, men gideýin, siz dowam ediberin bolsaňyz sizi hezilip serederim toň säpişdi. Bol ya. Sağ olun, sağ aman oturun, bağışlarsın. Täzeliniz bilen wagt bolsun. Böyle Sağlık olsun. Benim täzeýelim bilen mutlu ya. Sağ ol. Sağ olun. Almurad ağa söz sizde. Yok öyle çağırıyorum estiren at mikrofonuna çırptır. Ha. Öyle çağırıyorum mikrofonunuza çıkaydı benim. Bilýärmi? Ama katırak kurlayın. Neme gittiğini Türkmen oğlu gittin ol maşgalat bile bolsun tebäbi bizde häzir 30 saat günörtan 30 o produktu zat alıp yetişmeli magazynlaram yapylýar bu irrak şoň üçin häzir menem şu gepleşip durdum menem magazynlara barmaly. Almaly goýmaly datlarymız var. Ana Sahraulum goşuldy bize. Salam Sahraul. En tek bağlanan okuyalım. Bağlanır. Onda södi Sahraul goşulýança biz södi onu saparaga bereli ýaşlymyz hökmünde birinji bermelik emma Türkmenlerde bir syýla hormat bar da öňü başyny ýaşyl başlaýar. Şol bagışlarsyňyz saparaga. Deleli yok. Men gatyr garram del. Neme öyle çağırayım. Pasporda seyredip gören adam del men. Ayga, gatı doğru diýäňiz. Birem seyredem yok pasporda. Milýan ýerde ýatyr pasport. Şol tamam. Olanny apaýmasat pasportam tapabdy. Öýüň için. Benim onu tavol öyle çağırayım da. Ya sözüm için. İyileşleri Müslüman. Sahra meneşmi. Sahra. Açılar entek mikrofon demeden ok. Yani iyileşleri ahli Türkmen ümmetini täzil yetip gelen täzil bayramlar bilen utlayan ne şu ýyl Türkmenin bir oýunuş ýyly diýip atap etdiğim bolýar. O inniki ýyl hereketde geçiş ýyly bolar. Hemem yani Türkmeni täzeden diýiltmeli. Diýilelerem şoňa anamyz bar. Ya geçen ýyla teretsek o ütköşk ýyl boldy Türkmen üçin. O soňky bir 50-60 ýyllar şular ýalaklat. Kendir gözüňde ýylenler o içinde gelip görsen hiç saat bolmadyk ýalak görünýär. Türkmen halky oýunundur ödüm tarihi düýpden oýunundur. O nem ýuwaş herekete geçer bu halk ýok bolup gitjeginem akliyet ýa o üstüne aýlyp oýun oýlananyny da akliyet ýa diýip düşünýän. O şoň üçin şu ýyl 19-njy ýyly ýa 2019-njy ýyly tamamlaýar. Ne soňky şun täze gadam masyat. Bu ýyl ütköşk ýyl bolmalydyr. Dünýä üçin hem ýa-da Türkmenistan üçin nädir? O ýyllarym şonu gözleýär. Astrologlaram o beýlek bilermenlegem analitiklegem emmeti döwür ütgendir. Ýani adamdan gymmatlygy ütgendir. Adamdaň gymmatlygy ütgep başlandyr. Nikil bir unda bolýan nädir ýa bir ýylda da bolýan nädir? Biz bir nemäň ýani ütköşküň tepkitine şu wagt 2021-nji ýyl şoň başy o bide de ne bulu Türkmen halkyna da neme tino ýene de bir egzaminden geçmediler. Biz ýurdumuzy döwletimizi döwlet şekilde döwlet kurmalydyr. Onu akıl bilen kurmalydyr. O ýani gahramanlar nämeler diýip olar gyryp näme edilip ýörlen näme däldir. Aklyň işdir döwlet kurmada.
o döwlet bolmady. Ana şonu halkyma da arzu edýän, hatyl bolar diýip umyt edýän o köp kişi bunu düşünýänem görüp ýör. Ýöne taş töwerokda bir topar oyun urýanlar ammadyr. Olara da akylyň diýetýändir, görýänsiňiz her kim öz ýeri bardyr. Ýa-ni arzulamyz hatyl bolsun. Ýurt çekilli dikeldeliň. Ben arzu edip biljek demem şol halkyma da, ilme de, dostyarlara da o herkesiň maşgalatyna agdy birlik, bagyt, taglyk arzu edýän. Men şolary alak emedip jemläýin men şeýdi. Lor saparaga taňral kasyn bolar, gatgy wardylar. Belki arzuwlaryňyzyň hemmesi hasyl bolsun 2021-nji ýylda. Onu näme indiki sözi men Aydyňa bereýin. Aýdyň sözünden başysyna. Aydın sesini yapıp duruyor şu an. Aydın sesini yapıp. Ha, açıldı mı şu an? Baştan yadından çıkıp durdu yani mikrofonu açıp. Hava vatandaşlar benim hemmenizin şu yetip gelen 20-nji ýyl 21-nji täze bayramymyz bilen yürekden gutlaýan. Näme arzu edeýin men jan salyk. Hava maşgalaňyzda hem nirde bolsaňyz hem şu wagt maşgalalar hem iki bölümde de ýartysyny daşarda ýarty Türkmenistanyň içinde. Hemmeňize sabır dileýän men. Täze ýyl bereketli bolsun diýip arzu edýärler. Men käbir arzulara näle diýsemken başga hili seretýän. Oň bereketli bolmak üçin ol ýene bize bagly bir zatdyr. Şoň üçin men etjek arzum şu täze ýyly düşümli, bereketli we şowly ýyl etmek üçin ýani özümizde şo gaýrat bolmagyny dileýän-de her kimden. Sebäbi biz şonu bereketli edip bilýäs, halk olup biz şonu şowly ýyl edip bilýäs. Başga hiç kim. Onu näçe dilesen dile, bağışlam elin. Men birazcık o temalarda düşüncem şoň ýalyrak. Başka da o size de yine sapara dileklerim için köp sağ olun abi. Men aýtjaklarym şolardan var arada. 2000-nji ýylda yine köp elbetde käbir nämeler başymyza geldi. Yine virus diýdi, yine tebegibet bagçylyklar diýdi. Şolaryň hemmesi nesip bolsa taryhda kalsın. Indiki ýyllarda gaýtalanmasyn dilek edýände. Men aýtjaklarym şulardan ibaret. Olya, taňryl kasyn Aýdyň Atygowy her kim öz betler. Тюча, иди, пожалуйста, сюда. Сахра? Ты, пожалуйста. Сахра? Sahra? Sahra eşdiýärmi meni? Ola telefon, nemet mikrofonlar ýapyp. Sahra? Eşdiýärmi meni? Sahra? Ha, Hava, я жду. Скажи с Новым годом. Нет, с Новым годом скажи. Ay, berekella. Onna neme, indiki sözü Sahra verelim. Sahra aydı ver, sözün. Это не дедушка говорит, там дедушки нету, там другие говорят. Sahra, meni eşdiýärmi Sahra? Tekrar eşden ok navuşluğu kıydığında. Sahra? Eşden orada. Yapıllı mikrofonu. Onna indiki sözü Serdar doğanmız gelipdir, ne goşulypdyr. Ýalňyşmaýan bolsam Serdar ady. Gelin onna indiki sözü Serdara verelim.
öz isleg arzuwlaryňyzy watandaşlarymyza beýan edäýsiňiz. İlk öyle Assalamu alaikum eri vatandaşlar, assalamu alaikum yaşlılar, kemine de on almara da tapara zenan da on ama öyle sayına sahra da on hemen de assalamu alaikum. Ve aleykümselam. Benim gördüğümde Türkmenistan vatandaşlarımı tarih 21. yılın gelip yetmeyle kutlayan şey yılmadan nesip olsa davamımızın yani ilbahvetli davamının yani doğamı olsun nesip olsa 21. yılda vatanımıza dolan paralink herkime maşkalasının arasında bu Alparan davamızda sosyal cevaplar cemiyetimiz kurup nesip olsa tarih Türkmenistan'ın kurmayı yani nali arzu ediyat ve hareketin devam etmekçi. Nesip olsa hemen can sağ olsun öylüğünüze sağlık. Adımızdan öňe diňe. Şöyle öyle. Gatgowy. Sağ olun. Ulokan taňyr kasyn ýüregiňizde besleýän arzuwlaryňyzy inşallah hasyl bolsun hemmeti. Indiki sözi eger Sehra meni eşitýän bolsa mikrofonu öçüp dälemeň diýe. Sehra gelýänse onu indiki sözi kemine bereliň, kemine başysyny ýürek arzuwlaryňy besleýän arzuwlaryňy hemmetini beýan etdim. Aziz ýoldaşlar ve Sapara Halmyrada Oýla Çary we Aýdyn Serdar ýyldaşymyz ve Sehra ýyldaşymyz eşitýän bolsa bize hemmäňizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Täze ýyl her ýylam gelýän bir nemedir. Aýlan öwrülip ýöne bu täze ýyl bizim üçin hökmän suratda başgaça bolmaly. Ve bunun başgaça bolmagyna biz özümüz hökmäni suratda islemeli. Halk talap etmeli bu täze ýylyň täze Türkmenistan boljagyny arzu etmeli, islemeli, talap etmeli. Geçen ýyl Saparaň aýdýaly bir oýanyş ýylyty hakykatdan hem başgaçadan bolup bilmeýärdi bu. Halkymız biraz bolsadam sabırsyzdy. Bundan öň tejribesi bolmadyk. Bir kezek revolýusiýa etmedik. Bolany üçin bizem edil şosanda. Bizem şonuň içinde bizde de boldy sabırsızlıklar. Yani işin aslını gördükçe düşünýän aslında biz boldukça tiz gidýäs. Bizim ýagdaýymyzda bolan bir ýurt, döwlet, millet üçin biz şu atgaty tiz we çalt gidip barýas. Önümüzdäki 21-nji ýyl nesip bolsa halkyň ýyly boljak, täze Türkmenistanyň ýyly boljak. Ve önümüzdäki ýyllar üçin 2020-nji ýylda taýarlan bir topar maksatnamalarymyz we planlarymız bar. Şolara ýowaş-ýowaşdan durmuşa geçirip başlamakçy. Ben şu zatlary aýdyp geçenken uzadyp durmaýyn. Sağ olun söz vereniňiz üçin. Men daýyn. Inni gezek Sehranky eger mikrofonuň zadyň düzü bolsa goşulyp biler ýürek arzuwlaryňy bize beýan edäýsin. Assalamu alaikum vatandaşlar. Terin täzeýin gutly bolsun. Ýöne men bir zat aýdysym geldi. Şu göreşe goşan adamlar ilmi dama ýazýarlar. Men goşulşdym bolan näme üçin siz maňa kömek edeňiz ok? Näme üçin satlary näme watan diňe bize gerekmi? Şu çykyş edýän adamlar. Hemme adama gerek watan. Biz doğulan yerimiz şol. Şoň üçin biz ilmi dama göreşmeli. Tapawut ýok. Doğru aýdýan hawa. Doğru sözler. Yüzüm açıp çıktım, yüzüm yapıp çıktım. Geri oy dediler.
başta. Kahraman deyip neme deydiler. Yani kahraman bolýanmy? Özüňi ýapyp, özüňi açyk çykyp, watan üçin göreşeň üçin kahraman bolmaýan. Şeýle. Aw inni bir täze ardy ulanyň aýdaýsaň näme? Biziň bu gitleşigimiz şu täze. Kim göreşýän bolsa da arasda pək yürekli watan üçin göreşsin. Tapawut ýok kim bolsa da. Haýsy ýurduň watandaşy bolsa da. Ýöne soňra videolar goýmasynlar, meni gahramanmyşyn, şoň ýaly bir zatlar. Bolýa. Aýtjakdadyň barmy ýene, Zehra? Не все любят, когда правду говорят, Оля. Надо правду говорить. Doğru, men üstüne koşayım. Birazcık şu yerde enneki 2021-nji ýylda adamlara men etjek arzum bir azajyk wyjdanyňyzy täzeleň, päkleň diýjek bolýan adamlaryň haçanna ýüregi arasda bolsa, wyjdany päk bolsa, onuň dosty ýary köp bolýan ekeni. Onuň dosty ýary saňa hakykatdanam daşdöwrüňde dost ýarlaryň köp bolýar, ýa-ni saňa bolan anamlary güýçlenýär. Şol adam bir zat seň bilen bir iş etjek bolanlaryna da şol adamyň ýüpüniň üstüne odun goýup bolýan ekeni diýip saňa anam dörýär. Ol esasy halmara dağım diýen zady samimiyet kän agzalýar soňky döwür şolar hakykatdanam şo sözler bizde ýok. Menim gözläp gördüm. Sinonimleri bar elbette. Sinonimleri bar. Ak yürekli, pek yürekli, arasında doğruçul, yine şolar ýaly sinonimleri bardy. Elbette şol edil şol sözüň özü bizde ulanmandyr. Näme üçindir bilmedim. Şol biziň leksikonumyzda ýok. Inni aýtjakdym esasy adamlar ýüregini özü ben siziň ýüregiňiz pek däl diýemok. Ýüregiňiz arasa, wyjdanyňyz arasa däl diýemok. Adamlar yalan sözlemäni goýmaly. Eger öňem yalan söz azakänne araňyzda bar bolsa, şol yalan sözleri aradan aýyrmaly. Biziň aramyzda yalan söz diýen zat bolmaly däl. Adamlar ýüregini arasalamaly, wyjdanlaryny päklemeli. Şonu biz her ýerimiz edip bilsek, özümizi özümiz işläp, şu zatlary düzeltip bilsek, watanam bize dört diýip men düşünýän. Hemem tama edýän. Bu 2021-nji ýylda men şu watandaşlamada ine şular ýalyrak bir arzu edýän, wyjdanyňyzy täzeleň, çağılaňyza gowy terbiýe berjek bolan çağılykdan yalan sözüň erbetdigini kulagyna guýup duruň, wyjdanlarynyň päk bolmagyny, ýürekleriniň arasda bolmagyny ünne edip duruň, öwredip duruň. Hemem öz töweregindäki adamlaram şoňa görä düzelip başlarlar. Çünki yalan sözlemek iň erbet zat diýip biz bir ýere tagma hükmünde şonu bellemeli. Yalan söz erbet zat, gat erbet zat. Şol yalan söz bolmaly däl aramyzda. Ene şeýdip biz şu zatlary ýola guýup bilsek, azda känne biziň ähli zadymyz etjek işlemizem ýoluna uğruna bolar. Etsem peslemlemedem, bir-birimize anammadam güýçlenir. Bu diktatoram uzak durmaz. Adamlar agzy bir bolup görüşmäli, öwrenseler, bir-birine anam döredi bilseler, onu bir diktator diýen zat durmaz.
Ine menin etjek arzuum şular ýalrak öýüňiziň her biriňiziň öýüňize asudalyk, arasalyk, päklik, saçaňyzyň dinden ýazylmagy, saçaňyzyň bereketiniň artmagy we galy bersede jan saglyk we ýygyňyzda galan çağalaňyzy, garnaşlaňyzy, doğun garnaşlaňyzy, kum gardaşlaňyzy hemmeňde gowuşmaňyzy men Allah Taala'dan arzu edýän. Men aýtjak arzular maşulardan ibaret. Serdar elini galrya aýdyp ber Serdar. Razı. Benim sada goşun deden doğunun sözlerine anonmatlyk diýilen meseleni aýyrmaly nesip etdiğinden yani bütün il wagtly dawamyzda bir-birimiň yani samimiyeti bolalım bir-birimize gelecekte bizler çağızıklarımızın aktıcıklarının nesip edenden geleceği üçün vatanımızı devlet kurmalı bizlerin tek nesip olsa enem atamız bize serip buysansan oğluğumuz bize seredip gurur duysun gelecekte oğlumuz kıyımın yüzüne arkayı seredebilmeyene mümkünçülüğümüz olsun. O cevapkar biz onların öňlerinde cevapkar. Bir-birimize anlanmany başlalyňynda eli vatandaşlar, meni eşitýänler, dinleýänler şulara emmeýetine yüzlenesme ýaştaýdan. Yani cemiyet bolup döräliň indi insan şansydyr şey vatan üçün kim näme etmekçi bolsa istaýda çykarsyn, görkezsin gaýratyny. Kemçilik diýerler bar bolsa özüniň terbiyelesin özüni bir-birine el berişip agyrlaşyp ýani ýolumyz dowam edelim. Dogry, ýa-da ýol ýok. Gepiň ýa-da ýa-da ýol ýok, ýoly dowam etmeli. Ýa-da gaýtmaklyk bu namardyň işidir. Näşeler ýalrak. Inni yine goşşok aýtjak dadyňyz bar bolsa? Halmurada söz verdik mi biz? Men eşitmedim. Halmurada agany atdan çykardyň, öyle çarysyň. Vay şeylemi? Birinci söz diýdim ýa, Halmurada agany atdan çykarypdyrsa. İlk vermeliň söz bolun. Men açtyrdyň. Başdan hata etdim. Yok. Yaşlılardan başlayacaklıydınız yine içimizde en yaş kişisi Halmurada olup. Ay, bunu katı beğenmeli Halmurada. Öyle çağırın. Doğru zaten. Bravo. Onu birinciden Esselamu Aleyküm hormatlı vatandaşlar. Yine üstümüzdeki 20. yıl şu son kuvveni Qatı ağır yıl boldy. Hem Türkmen halkı üçün, hem bütün dünya cemiyeti üçün. Ağırlığı nämeden var? Bizim halkımızda yine başta şol koronavirusdan başladı. Sonra yine tupan geldi. Onun iyi yanından dolu yağdı. Türkmenistan'ın yine 2 vilayetini veyran etti. Halkımız hazır şunun içinde şol bekbazçılığın aşağıdan çıkıp bilen entegim yıkılıp yatan zaylamızken, ezir çeken maşgallamızken bir topar adam vepat oldu. Onlarca belki yüzlerce. O arada bir de hiç kim hiç tanıydı. Koronaviruslu meselede de son yer. Gör bak näçe mün adam deyip aytmaş mümkünçülük var. Şu koronavirusdan Türkmenistan'dan bizim vatandaşlarımızın yolu olan. Bütün dünyadaki sarlar hana görüp otur, ama Türkmenistan'da yakadımın görküdülünü. Bir atı öz halkının karşısına alınıp barlayan kırgınçılık siyaseti ya da genetlik atlandırmağa bizde doğru esas var. Bu kefel bayınam, filana, qaraybanam, prezidentinem, işçinim, kimin yakasından tutsa ine şöyle şu bolupdur. Men şun biraz kan yüzgözümde mani yoktur. Şun azı haber geldi men ağamın maşgalatı gelineceğim şun 72 yaşında koronavirüsten aradan çıktı.
Onun gyzy 52 ýaşynda ine onun öýkeni 63% harap bolup ýaty. Onun gyzy ýa aktygy gelinejemiň olam 24 ýaşynda 26% öýkenine şolar ýaly atkaz berip ýaty. Ine bu koronawirusyň edýän. Bir her bir maşgalada bar watandaşlar bitnerdir ýer bilen gelenler haw. Maňa çare ýok, maňa dermanam ýok, häzirlikçe hiç adam ýok. Türkmenistan'ın içinde kurban olan yerleri bilen birleşip halka edecek tablet kadar sancımdır o olur satıp halkın samutsa eline akacak programlarına batıyor. Yine bu mesele bu taraftan yine bizim halkımızın düşen çukurusu var yine ağır sinar diyelim ağır yıllayanım. Sinar yıllayanım yine şu yıl bir 10 ayın devamında bizim halkımız için hakikaten oyanış yılı oldu. Sina adamlar özün Sina gördüler. Bir Sina gördüler. O özünün uzun gayratın Sina gördüler. Ha, sizge mezanan bir 15 dakika olalım dedi çıkarımızda. Çişini yaptı ama. Şular reali yağday olup dur. Tamam. Onun için näme diýip Sina hemmemizin başımıza düştü vatandaşlar. Kim bu Sina'ga doğru dürüst cevap tapıp belli. Kim bu Sina'dan eciz gelip gıra çekildi. Kim bu Sina görüp topar tarafa bölmüştü. Kim hakikadayt azamazı, kim sözü yalın sözledi. Onu halk görüp oturuyor, halk öyle netice çıkarıp oturuyor. Yine şol hemmemiz için Sina var şu yıl. İnni gelecek 20 yıl bizim için inni bu ayrıtlı yıl olmalı Türkmenistanlılar için. Ne için? Sebep dünya üyütkedi vatandaşlar. Bütün dünya üyütkedi. Siyasada üyütkedi, geopolitikada üyütkedi. Görünüp dur. 20. yılda önkü bir topar duran, berk duran devletler çağışak gider. Üns vermedik halklar ayağı alır. Öz garaşdyrlygyna eýe bolar. Şu zatlyň boljagyny onun prognoz edip boljaklar. Şoň üçin bizim türkmen halkymız goşulyp bilermi diýen soragy men hawa ýa hökman diýip aýdyp biljek. Sebäp halkymız oýanyp başlady, indi ayağa galyp başlady. Bir ýyl syna boldy hemmemiz üçin. Indi kim dost, kim düşman tanarça wagt boldy halka da her birimize de indi kim watana halka ikilik edýän bolsa bundan beýle men tarapdan bağışlaşmaşak yok. Indi kim özüni müýlü duýan bolsa, kim özüni halkyň öňünde ikilik edýän bolsa, döwletiň öňünde ikilik edýän bolsa, onu özünden wersün. Bir ýyl wagt berdik, proje berdik. Oy özüni odal ýalňyşan adamlar düzelsin diýip, bilmedik adamlar bilýänden sorasyn diýip. Indi wagt görkezdik kimin nira ýorgany, nira çekýänligini, ola mene hemmemiz görüp oturýar. Şonuň üçin gelecekde 20-nji ýyl men pikir edýän halkymyz üçin tijenmeli ýyl bar, halkymyz üçin dogum bolup hemmemiz birikmeli ýyl bar, ele berip öňe gitmeli ýylymyz bar. Ýöne ahyrky netijede de inniki bir hökmen azatlyga çykar, diktatordanam diýner sen meni ullukan umyt bar, şoňa da bir topar esas bar. Men ol esaslar şuny aýdyp oturman, aýtsam soňanyň düşmanam o tarapyny özüni peýdasyna ulanjakda. Ýöne geçirilýän işkän watandaşlar ýurdun içinde de, ýurdun daşynda da bizim dek ýatamzak berdi. Ýöne o zatlar aýdyp edilýän siýasat bar, aýdylman edilýän siýasat bar. Şoň ýaly dürli işler. Şoň üçin gaty arkaýyn bolun. Hemmesi zat uğruna bolup barýa bolar inşallah. Şoň üçin her bir maşgala, her bir öýe ilkinji nowatda etjek arzuwym bir azazyk ayaga galyňda daş töwereňize seredin, adamlar öz geleceğini, öz çağılarynyň, aktyklarynyň, çoğuluklarynyň ykbaly sizin eliňizde. Başga adamyň elinde de, ya başga döwletleriň elinde de. Siz çözýäňiz şu meseleni. Wagt geldi, öz göbegimizi özümüz kesmeli watandaşlar. Ine men size şonu aýtmakçy, şonu düşündirmekçi, şonu hem arzu etmekçi. Bizim öňümizde durubiljek gara güýç ýok. Sebäp bir söz bar türkmenlerde iyiliň güýji, siýiliň güýji diýip. Ine iyil bolup bir güýje biriksek, siýil bolup şol
haram hökümeti yıkarsa onun höttesinden gelir. Men şu zatlarım size arzu etdiýän belki Allah'tan inniki bizim hemmemiz vatanımızın toy saçağının başına duşlu miyesler etdi. Sağ olun, sağ oturun, sağlıkta görüşelim. Taňryl kysyn Halmurada Ullukan taňryl kysyn gatgo sözler edýän arzularyňyzyň ählisi hasyl bolsun diýesimmelýär. Inneki gelecek ýyl. Häzir aramyzda goşulan watandaşlarymyz bar. Gullogon gelip goşuldy, Fatma dogon goşuldy, Gowher jigimiz goşuldy. Häzirlikçe kim howlukmaç bolsa şoňa birinji söz bermekçi. Gowher, men häzir saňa söz bereýin. Mikrofonuňy açdy, isleg arzularyňy beýan et biziň türkmen halkymyza. Assalamu alaykum vatandaşlar, assalamu alaykum ýerleşler, assalamu alaykum Sapara Hamrada, hemmeňde salam. Wa alaykum assalam. Ýolda bolýan Mehmet tädili olan taň mehmançylyk şonýaly. Meňe maýdatym gelýän zadym. Şu wagt halk bolup hemmemiz bir ýerden bir zadyň ucundan tutmaly. Bundan soň sagjy çöpçi men 10-muncu bolmaly der. Bundan soň hemmemiz watan internet gitti öyle. Elimizde bir kaldı. Watan dönüklerim Türkmenistan'ın içinde sesim gelýänlere. O Murat Demetli oğlu indi gelýär şu wagt. Hawa. Elimizde bir watan aldy, birem watan dönükleri, olam Türkmenistan'ın içinde. Endi gaýrat edip her kim birek bundan soň ynanyp hareket etmesek, birek goldamasak, ynanmasak, bundan soň biziň bilmedim näme diýeň. Emma diýjek bolýan, hemmemiz bir bolmaly, agdy bir bolmaly. Şonýal tädiliňiz gutly bolsun, kendiňe dilemek ýolda baram soň ümitsem bölünýär, birazajyk. Aha, bolýar. Taňryl kysyn Gowher jigimiz indi bize gelip goşulan Fatma dogon gelip goşuldy. Häzir Fatma da söz beriliň, öz ýürek arzularyny beýan etsin bize. Fatma başçysyna mikrofonuňy açyp goşulyp bilersiň. Assalamu alaykum hemmeňize. Sapara Hamurada, Olga Çariyevna, Göherciğimiz, Kemine, admin, hemmeňize salam aleyküm ve vatandaşlar size defa salam aleyküm. Ben hem şu fırsattan peýdalanıp birkaç sözüm var, şonu aýdasym geldi yüreğimdeki sözlerime. Bu yıl gatı ağır yıl geldi benim için. Şonun için bu yılda, köýne yılda hemme acı güllerimizi goýup bu täze ýyla gowy arzular bilen girmeýimize haýyş arzu edýärin hemmemize ve vatandaşlarımıza bir haýyş edesim gelýär. Sizden haýyş vatandaşlar çağlarımız için, ahtyklarımız için, vatanımız için, o ýanyň daşary ýurtdaky hemme türkmenlere yüzlenýän, haýyş edýän ene hökmünde, zenan hökmünde, bir vatanımızın grajdanının hükmünde sizden haýyş edýän o ýanyň özümüzün vatanımızı eýe çıkalı, elimize alalı, özümüz eýe bolup, özümüz vatanımızı dolandıralı, nesip bolsa. Allah canım, men şu yüreğimdeki arzumu şu täze ýyllarda aýdasym gelýär. Hemmeňize sağlık, maşgalaňyzda avadançylyk, ağzıbirlik, asudalık arzu edýän. Öýüňizde hemşe çağlarınızın gülki sesleri şatlanıp, yanlanıp dursun ve nesip olsa bu yıl biz şu yurdumuzun içindeki görülüp işidilmedik haram sistemanı yumurup yıkıp inşallah täze Türkmenistan'ı gurmalısını arzu edýärin ve dua edýärin vatandaşlar. Şu sözüm bilen sözümü sonlaýaryn, sebäbi men işleýärin. Sağ olun hemmeňize vatandaşlarım, bar bolun ve Allah'a emanat olun hemmeňiz.
Sağ olun Fatma Doğan. Tanrı yapkasın. Olya çağrı ve Salam hemmäňize. ha. Yetip gelen bayramlarınızı kutlayan. Biraz geç oldu, bağışlarsınız. Beni işte. Delil yok. Hadi ver ona neme sözü bir de Güldoğan'a verelim. Öz yürek arzularını olam beyan etsin. Baş üstüne Güldoğan devam edin. Ben öz adımdan bütün vatandaşlar, bütün eneler, bütün dünya çağlarımız, beni birinci açacak zaten eceler ağlamasın, çağlar ağlamasın. Yurdumuzda gülala güllük olsun. Nesip olsa gelecek yıl bize bereket getirsin, sağlık getirsin, huzur getirsin. En sonunda karşılan bir mutluluk getirsin. Aytacak zaten ilk önce her şeyin başı sağlık olsun. Kazancımız bol ve bereketli olsun. Sabrınız çok, yüreğiniz ferah olsun. Yolunuz, baktığınız hep açık olsun. Gönlünüz hep şen olsun. Sevdikleriniz hep sizinle beraber olsun. Sıkıntılar sizden uzak olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ne dilediyse kabul olsun. Mevlam hayırlı, huzurlu, sağlıklı, güzel bir yeni yıl cümlemize nasip eylesin. Amin. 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 Batı yerlikli sözler, yerlikli arzular. Lokan Amerika'sının Güldoğan inniki sözü biz Mansur ildeşimiz var. Mansur ildeşimize moşuldu. Şu aşağıda. Tuvalime. Mansur'a hadir söz verelim. Onun öz yürek arzularını aytsın halkımıza, vatanımıza, her bir rayetine bir de sultanına devam edin. Mikrofonunuzu açıp bilersiniz. Assalamu alaikum vatandaşlar, doğullar, ağalar, iniler, ecekeler. Təziliniz düşümlü olsun. Sesim gelip duran olsa. Geliyor sesin. Bu geliyor. Bizim təzilde ne medeli bir yurdumuz parahat olsa, indi gelecek yılı bir çağalamızın yanında varsak, başkalamızın yanında varsak, enatamız bile otursak bir saçakta. Dünge şunu arzu ederiz. Hazır benim işte hem təzili belli otayım, hem işle otayım. Çağalarım bana etmeli. Banisa'da işle otayım özmem. Vallahi bak otayım. Benim şu halkın aytın nämesine koşulayım. Başka bir aytacak nämem yok. Şu bir başımızdan şu oturan haramlarda diktatör şu tezirek gidasa desip bolsa göğümden çıkardım. Bir koyun soyacak diye otuyun şu gitse şu şehirde oturun yerimde. Desip bolsa. Ben şu Manisa'da otuyun da Saparağa. Özüm koronavirüs bak otuyun $50 gününe. 2 maske, 3 maske kayıp. Zaşitlik nämeler ba yankı. Näme diyor? Önüne gözün näme yapıp duruyor yankı. Sıvacıklar maskesi alak. Şonu bak otuyun, şonu bak oturmana kim cevap bere bana bir zat bolsa, ölüp gitsem ben. O yankı oturan haramzada cevap vermedi. Şu yurdumuzda şu iş bolanda $50 gününe bana berende mi bere gelecekler oradan. Ay seretap bol sen berik kaydarını bilýänem däldir Mansur. Oo bilýänem däldir men. Öne şu şumat kemine doğanımızdan bilendir erkeklere Türkiye'de näle iş var. Türkiye'de erkeklere has şumat hiç iş kalan hem mer yapıldı restoran dedi, yine o dedi. Mecbur hem şu gidip oturuyor şu balnoy olsa gidip oturuyor, näçe olsa şunu gidip oturuyor. Pulunu kazamızak iş olsa boldy oturuyor. Doğru. Gep puldu değil. Doğru. Ben bir şonu aytayın dedim day. Başka bir aytacak nämem yok. Gelecek yılı bir yurdumuz parahat bolup ağzı birce katnaşıp birbirimize doğan deyip ağa eni deyip bize şu gerek, başka zat gerekler bize. Bize bir edem gerekler, zaten gerekler. Bize bir normal bir durmuş gerek. Bizim gelen yerimize çağalarımız gelmesin. Ben şunu isteyen. Allah Teala'dan. Gece gündüz. Amin. Hemmemizin niyetimiz şol olmalı. Oo. Şoň bilen sözümü gutarayım. İşimem bazı adam ama. Bolya koyunu iyeli. O çağaları da durmuş yatart demet. Oo.
Nesip bolsa. Ol, Oldu söz vereniz üçün sağ olun. Nesip bolsa. Oyunu tıptırmayasın. Mantu. Oldu. Düzeltmeli koyunum. O Oldu sözlerin yaşı. koynunuzu oňaça semredim. Yağlı et olsun. Nesip olsa bir yağlı. Oldudur yaşı. Öyle. Tanrılkasın Mansur Doğan geliniz, bize koşuldunuz. Ullukan Tanrılkasın. Emmenize sağ olun. Öyle. İnni şu yerde Aydın Doğan'ımız howluk mıcrak diye ruhsat verseniz diye gideyin diye. Belki aytacakları yok bolsa Aydın sana söz veriyes. Sağ olun. Vatandaşlara bağışlan, men çıkmalı olup durun. Şu wagt boňşlarymyz gelipdir da, olary da ayıp bolar, men berde aýry oturyn. Yine bir safar hemmeňiziň täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Ýaňy ýadymdan çykyp dursa Türkmenistandaky hemme, men Türkmen diýende şu polisiýasy, hatda Berdi Muhammedowyň täze ýyl bayramyny men gutlaýan çyn ýürekden. Sebäbi biz ayrımcılık diýen zat etmeli däl. Kim bolsa bolsun, ýöne bayram hemmenkidir we men şoň ýaly düşünýän, şoň üçin hemme adamyň täze ýyl bayramy gutly bolsun. Sağ olun vatandaşlar. Bağışlan, aranızdan çıkmalı olan şu an. Bolya, sağ olun Tanrılkasın geliniň üçin, goşularyň üçin. Inni ýene de aýtjak goýjak sözi barmy? Şu ýerde Raýly bolmaz. şu ýerde demek gutaraýalmy aýtjak goýjak zadyňyz ýok. Bizim maksadımız täze ýyly gutlamakdy. Täze ýyldan, köne ýyldan täze ýyla geçiş. Bundan soňky bütün täzeliklerimiz ertirden başlap ekranlarymızda boljakdyr. Nesip. Bolsa geçen ýyl ýaňky ýaşlarymyzyň aýdyş ýaly oýanyş ýyly boldy. 2020-nji ýyl oýanyş ýyly boldy. 2021-nji ýyl bu ýyl has önemli ýyl bolmaly diýip düşünýän. Ýalan bolmaly. Ýokman bolmaly. Bu gidişine gitse bolmaýa, haýta gaçan açenni eneler çağalarynyň aýry ýaşap, ne çağalara terbiýe bar, ne bilim bar. Her kim öz maşgalatyna gowuşsa, inniki şu 21-nji ýylda men etjek bar arzum. Hem de her kim öz maşgalatyna öz ojagyny döwüm çöröm bolsa bile oturup ýeteler, bile bölüşip ýeteler. Ene şolga berurda teväbi bir ýaşly bu wagt ölüp giden aktrisa, ol Rus aktrisasy gurrun beripdi-de. Her 5-nji gün neme program alyp barýardy. Çağalary ertekler diýip bir programa bardy. Yak uskaski diye alıp barjyň ady berdim ka. Vera Vasilyeva öýdýän tamam. Ene şol aýdypdy bir gepleşiginde çağam mensiz össü diýdi. Menne bir diňe syomkalar boldy, yeneler boldy, öýde durmaýadym diýdi, gastroller boldy. Onuň çağasy ulan soň sowaşyp ejesiniň mehrini alman, sowuk sala edil bir goňşy golama tereden ýaly teredipdir-de çağasy. Meňe üns bermediň diýip çağada jetski travma diýen zat galýa-da. Enesi bile ösmesi. Onun şol aydın zady men mydama gulumda ýanglanar durur ol. Ene diýe şu diýe çağaň diýe kyn günüňde de näme bolsa da bir döwüm çöregi bölüşip iýmelen bolsa çağaň öz ýanynda bolmaly ekenidi. Doğru. Zady biz bolsa gowy gowy zatlary ýidirip içirmek üçin aýry ýaşaýas çağalamydan. Doğru dämi? Doğru. Onun gaty erbet rezultaty gaty erbet ekeni. Ýadymda galdy şu bir döwüm çörögem bolsa bölüşip ýeteň çağaň ýanynda bolsun, ene mehrini görmek, çağa ene mehrini bermek onuň diýjek bolanda. Şoň üçin 2021-nji ýylda meniň bar enelere de, atalara da hemmeňe arzum öz balalaryňyza, çağalaryňyza gowuşmak 21-nji ýylda. Öz ojağında bahtly bolup ýaşasyn. Hawa. Türkçe doğdum belli diye söz veräýsen. Herkese iyi akşamlar. Ben zamanım azdı ama girin kutlayın dedim. Herkese iyi seneler, iyi yıllar, mutlu yıllar inşallah. İnşallah. İnşallah.
Barım bir arzumuz täze ýylda şunun ýaly bolsun diýen ýaly. Täze ýylda inşallah hemmemiz arzularymyz ýeteli, memlekete dönelim. Orada niyetlerimize, dileklerimize yetelim inşallah. Razı bir bolup. Nawa. İnşallah. Bir zat goşasym gelýär-de şu wagt menim Türkmenistan içinden soradym. Täze ýyl belliýäs diýe. Nädip belliýäňiz diýip soradym. Ay tapan tupanlarymyz bilen belliýäs diýip aýtdylar. Berkim öýünde. Awa indi biz bu taýda hawa şu aňyrda tapan tupanny bilen belleýän adamlaryň nemesi de barındaşlary bolýas ýa-da ýakynlary bolýas. Biz bu taýda bir zatlar tapýas, görýäs. Iýäsem ýöne şunu bilmeli hemmemiz. O taýda adamlar aç bolsa da hemme zat gowy diýip hem özlerini aldyýarlar hem bizi aldyýarlar ýöne şunu biz bilmeli. Okman suratda aslında o taý onuň ýaly däl. Ýagdaýlar gowy däl o taýda. O tapan tupanlary bilen gününü geçirýärler, bayram etmege bir gırarakda oýalyň gününü geçirýärler şonuň ýaly. Doğru. Hemem saat 7'den soň daşary çykmak bolanok diýip ýa menem jaňlaşdym. Türkmenistanyň içi bilen 7'den soň bolanok eken. Ne bayramçylyk näşe edip belleýärler Türkmenistan ýa-da. Evet. Oturyapmy şu bilen ýa-maňa ursat berin, men gitmeli bolup tunjaň edip durlum. Onna bu toraýalyň onna şu ýerde hemmemiz aýtjak, adymyz aýdan bolsak, ýene bir sapar bütün halkymyzy, watandaşlarymyzy, milletimizi hemmeleri täze ýetip gelen 2020-nji ýyl bilen gyzgyn gutlaýan, men öz adymdan hem başgalarymyň adyndan innekil hemmemiz üçin gowy ýyl bolsun, önemli inşallah. Awalın öyle çarym. Şu vatandaşlar hemmeň diýenden birge täze ýyl bayramymyz bilen gutlaýan, gutly mübarek bolsun, düşümli ýyl bolsun her bir türkmen ojagy. İnşallah. Awa. Nesip bolsa ýene bir ýyldan soň görüşeriz da saman. Awa. Nesip bolsa. Bolýa ýyllaşlar sag bolun, saglykda görüşelim. Sağ olun, saman ýyllaryň täze ýyla geçelim. Innekil görüşersen. Sağ olun. Hoşça kalın.